Soňra Türkmen Amerikan işgörler hyzmatdaşlygy, ösüşiň täze mümkinçilikleri we geljegi atly işgörlük maslahaty geçirli. Oňa Türkmenistanyň hemde Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň döwlet düzümleriniň ýol başlary, işgör toparlarynyň şol sany dünýä belli John Deere, General Electric, SpaceX, Oppenheimer Holding ýaly kompaniýalar bütün dünýä bankynyň halkara pul gazmasynyň wekilleri gatnaşdylar. Bu waka netijeli dialog we özara hormat goýmak ýöreglerini esaslanýan iki taraplaryň sewda ykdysady gatnaşyklaryň ýygy-däli ösdürlýanynyň aýdyň fotnamasy boldy. Çykyşlarda döwletimiziň hemme taraplaryň berýän gollaw netijesinde ýurdumyzda döredilen amatly we ygtybarly maýa goýum ýagdaýy şeýlede Amerikan kompaniýalary üçin türkmen ykdysadynyň pudoklaryny aşylýan ert uly mümkinçiliklerini tanışdyrly. Bir ýerde çykyş edenler öz gedeklerini Amerikan işgörleriniň okuny ösýän Türkmen bazaryna gadaklanmalarynyň barha artýanyny bellep, olaryň Türkmenistanyň durmuş ykdysady maksatnamalarynyň durmuşa geçirilmegine öňdäwarjy tehnologiýalary, şeýle-de innovasiýalary hemde iň gowy dünýä tejribesini ornaşdyrmaga taýýardyklaryny tasdikladylar. Çykyşlarda ýurdumyzda hereket edýän bank maliýe mexanizmlary hemde gazanylýan ykdysady üstünlikler milli pul garz siýasatynyň durmuşa geçirilişi bilen tanışdyrly.